Günnelik kutsalam üstünden etle. Öňümüz madardır. Geçeni yatlap, kämahan. Bärregem üýşüp duralym. Adam umidigar herdem süýrege. Mydama mady däl ruhy direge. Yalandan bolsa da birege käte gow sözler diýişip duralym. Baýymyzyň pälin pessen gözlälim. Ejidlerin düzlälim. Başarmasak degişmesiz sözlälim bir-birek öňünde gaýşyp duralym. Durmuş höwesçiňdir mydam gıynaga. Herdem taýyn bolgun dostum synaga. Tamakinä daşymyzdan sylaga. Özümize hormat goýşyp duralym. Tapawdy ýokdur akmagyň welin. Bizi tanış etdi hak asman demin.